Neçin güýde gussabatýan kenidem. Güýdler ýatladyp dur senli ýyllary. Akfal ýatlamana mejbur edip dur. Ahmar bilen sensiz galan günleri. Agacy terk eden sary ýaprakday. Güýde aýralyga duçar edipdiň. Şondan bäri arman çekýän her güýde, sebäp güýde men dünýämden gidipdiň. Nira wagtam gülüp duran keşfeň bar. Akwalyňa bag tatarjak aşkym bar. Jigerimi kebab eden hicrandan bugün sensiz boşap galan köşküm bar. Kalbymda oýanan aşkyň tupany. Aşk fergezanlygyn sowgat edipdi. Beni bagtly etjek belenti söýgüýmiz akwalymdan madamalyk gidipdi. Sen gitdiň, ýalňyzlyk gurşady daşym. Olagymda aýdan sözleriň gally, hyýalymda gam gussadan çyýglanan intizar bakışly, gözleriň gally. Aýlanyp durdyn man pelegiň çarhy. Ýyllar geçdi durdy ýylda ýygyna. Yürekde ahmarly paşmadyk söýgüýüm ýatladyp dur. Ser salamda ýygyma. Ýyllar näçe çalyşsa da ornuny. Ýatlamalar ýatladyp dur sen hakda. Sönmedik söýgüden galan uçkunlar käte alawlap dur. Bu dar gursakda. Ýatlamalaň gerdawyna çümýäryn. Bir pursat geçmişe ter salan wagtym. Mesle çöller söken aşyk Mejnundek gözläp ýören ýaly ýitiren bagtym. Sen bolsa hiç bir zat bolmadyk ýaly. Ýaşap ýörsiň men aşkymy terk edip, duýdansyz duşsak da ýüzüňi sowýan, sönmän galan duýgularyma gark edip. Takdir näme eçiljek belli däl. Monna hemme zada taýin bolmaly. Başga kändir duşuşmadyk akwallar hakyň ýazanna qaýyl bolmaly. Inne bolsa saňa etjek arzugum. Güllen näzik güler ýüzüň solmasyn. Menem özüm ören bagtly saýaryn. Akwal hiç aşygy aýra salmasyn. Ýowuz daramasyn akwalyň oýny. Aşyklaryň bagty galmasyn çetde. Yalançyda duş gelmedik akwallar. Baqiyetde wysal bolar elbetde. Gözüm ýumyp gitsem ýeke haýyşym. Madar topragymdan bir gysym alla dinle topragymdan gelýän sesleri. Aň etmedik zatlaň aýan bar şonda.